Onluklara bir aýdasym geleden bir ýeri barda. Şu illeşler serediň şu ýurdumyzy gazanyp te, gazanyp täze Türkmenistanymyzy sistemany işledip başlaýanymyzdan soň durmuşa geçirip e, ine şu e, gelejek üçin nähili bir uly iş edendigiňize göz ýetirersiňiz-de. E, bu bunu kuranymyzdan soň köpüňiz düşünersiňiz. Şu onluklar bolup eden hereketiňiziň nähili önemi bardygyny, peýdaly iş edendigiňize, bir ýurt gelejek üçin e, eden işleriňize soň buýsanarsyňyz. E, şu onluklar. O beýle duýguny e, her kime ýaşamagam e, nesibem etmeýär illeşler. O bu edermenlik duýguny ýaşamak ýaňky e, eden eden edermenligiňiziň lezzetini görmek nesibeňizde bolsun diýmek isleýände we bolduralymam şu nesibeni. O şu onluklar şu dönükleriň ýaňky bize halka sokan bir hili gorky illüziýalary bardy. Şolary şolara döwüp görkezelim şu dönüklere. O bu ýaňky pursady biz gaçyrmaya hakymyz ýok. Onluklar, illeşler. O siz ýurduň içinde boluň, ýurduň daşynda boluň. E, şu onluklarymyz köpeltirelim. Ýurduň içindekilere geçirip bildik informasiýamyzy geçirelim. Her bir e, bolup geç oturan zady şolara habar berelim. Şolara bir orientir zat almak üçin gaty önemlidir informasiýalary geçirelim. E, ondan soňam ýaňky onluklar e, bir zat aýtjakdym hazır uçurdum da. Ya, şu, gaz şu rejimi ýykmakda siziň gaty uly roluňyz bar da onluklar, illeşler. Ha. Ne şu birimiz öňde, birimiz izde näme bolup, näme galotanyna düşünmezligimiz üçin ýaňky aradaky boşlugy, informasion boşluk bolmazlygy üçin e, birbirimize ýetirip duralım ýurduň içindäki, ýurduň daşyndaky onluklarymyz.